Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV-de saýlanan habarlar. Qazaqstanyň prezidenti göz pasyna Türkmenistana saparda bolar. Yaponiýanyň premier ministri Özbekistana we Qazaqstana saparda bolar. Türkmenistanyň demir ýollarynyň uzunlygy 5173 kilometr ýetdi. Germaniýanyň teze hüjümçisi Angliýada oýnar. Qazaqstanyň prezidenti göz pasyna Türkmenistana saparda bolar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Bu barada Qazaqstan Respublikasynyň prezidentiniň medeniýet gullugy habar berýär. Habar berilişine görä döwlet başlyklary iki ýurdun arasynda gatnaşyklaryň ösüş depine uly kanaatlanma bildirip, Qazaqstanyň prezidentiniň şu ýylyň güýzünde Türkmenistana boljak saparyna görülýän taýýarlyk barada pikir açdylar. Şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew uly logistika, energetika, medeni insanperwer we beýlik ugurlarda iki taraplaryň hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösürmek wajypdygyny belediler. Türkmen medeniýetynyň habar bermegine görä, telefon söhbetleşiginiň başynda bilelikdäki taslamlary, hususan gaz, energetika pudoklaryna hemde uly saşyr ulgamda bilelikdäki taslamlary durmuşa geçirmek meselesi giňişleýin aranlyk maslahatlaşyldy. Prezidentler Serdar Berdimuhammedow we Kasym-Jomart Tokayew döwletara hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlarynyň biri bolan uly ulgamny aýratyn üns çekip, ozal gadanyň ýalyşyklary amala aşyrmagyň möhümdigini ýatydylar. Şeýlekem Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew Türkmenistanyň prezidentine Astanada öňde boljak Merkezi Aziýanyň döwlet başlyklarynyň 6-njy konsultatiw duşugyna hemde Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogunyň 1-nji sammitine gatnaşmak üçin Qazaqstana gelmäge ýene-de bir gezek çagyrdy. Ýaponiýanyň premier ministri Özbekistana we Qazaqstana saparda bolar. Ýaponiýanyň premier ministri Fumio Kishida Özbekistana resmi saparda bolar. Bu barada The Japan Times neşri habar berýär. 9-12 awgust aralygynda Ýaponiýanyň premier ministri Fumio Kishida Qazaqstana we Mongoliýada hem saparda bolar. Qazaqstanda Ýaponiýanyň hökümet başlygy Merkezi Aziýanyň prezidentleri bilen duşur. Neşriň bellemegine görä bu saparyň esasy ugurlaryň biri Merkezi Aziýa döwletlerine goşmaçy ykdysady kömekler bermekden ibaret bolar. Saparyň çäklerine Hazar deňiziniň üstü bilen täze sowda ýoluny döretmek babatda pikir açdylar. We sowda ýoly Merkezi Aziýa döwletlerine Ýewropa teýtine täze eksport uguruny açar. Ýaponiýa öz tehnologiýasyny we maliýe serişdelerini teýtiň tebii gaz gaýtadan işlemek taslamalaryna ulanmak, şeýlekem Merkezi Aziýadan ýokary hünärmeler kabul etmäge gönükdirmegi maksat edilýär. Türkmenistanyň demir ýollarynyň uzunlygy 5173 kilometr ýetdi. Demir ýol ulgamynyň geçirjilik ukybyny ýokarlandyrmak, onuň madden jamaýyny binýadan döwrewaplaşdyrmak hem döwlet başlyklary uly kommunikasiýa toplumynyň ýolaşlarynyň öňüne goýýan wezipeläriniň hatarynadyr. Uzak aralyklary ýük taşamalarda esas orny eýleýän demir ýol pudogynyň ösdürilmegi, ähli gyzyklanma bildirýän hyzmatdaş ýurtlar bilen sowda ykdysady gatnaşyklary puhtalandyrmak maksat edilýän Türkmenistanyň ileri tutýan ugurlarynyň biridir. Bu pudogy hojalygy ýöretmek netijeligini ýokarlandyrmak, dolandyryşyň häzirki zaman ýöreliglerini ornaşdyrmak, serişdeler binýadan ýyzygdary döwrewaplaşdyrmak we hereket edýän düzümleri netijeli ulanmak, ýolagçylara ýokary hili hyzmat etmek, işgärleriň iş şertleriniň howpsuzlygyny üçin etmek ýaly işiň dürli ugurlaryny öz içine alýan ýokary talaplar bildirilýär. Häzirki wagtda bar bolan demir ýollaryň uzunlygy 5173 kilometr ýetdi. Şolaryň 3947 kilometr esasy ýollara degişlidir. Uly ulgamda bir neçe ýeri taslamalaryň durmuşa geçirilenligi bellälikdir. Uzen Bereket Gurgun, Kerki Imamnazar Akina, Aşgabat Qaragum Daşogoz, Zerger Kerki Polat ýollary şolaryň hatarynadyr. Goňşy döwletleriň demir ýol ulgamyna birikýän demir ýollaryň gurulmagy ösaşyr ýük taşamalaryň artdyrylmagyny şertlendirdi. Şunun bilen baglanykda Beýik Ýüpek ýolunyň çatyrgyna ýerleşýän Türkmenistan dünýäde eýleýän taryhy ornuny dikeltmäge uly ähmiýet bermek bilen bu gurda ýeri tasamalary amala aşyrýar. Sowet döwletleri halkara guramalar bilen uly kommunikasiýa pudogyna hyzmatdaşlar iş jeňleşdirýär. Germaniýanyň teze hüjümçisi Angliýada oýnar. Germaniýanyň Borussia Dortmund toparynyň hemde ýurdun milli ýygynyň hüjümçisi Niklas Füllkrug Angliýanyň West Ham toparynyň düzümine goşuldy. 31 ýaşyndaky hüjümçi geçen mövsümde Borussia Dortmund toparynyň Çempionlar Ligasyna çykyş eden döwründe görkezden netijeler bilen köpleriň üstüne özüni çekdi. Şonuň netijesinde ol Germaniýanyň milli ýygyny bilen Ýewropa çempionatyna gatnaşdy. Ingliz topary tejribeli hüjümçi üçin German klubyna 30 million euro töledi. Borussia Dortmund toparynyň düzümine çykyş eden Füllkrug mundan ozal Werder Bremen toparyny oýnapdy. Füllkrug Borussia Dortmund toparynyň düzüminde 43 duşlukda oýnap 15 gol geçirdi. Ine mehriban müştaklar, Ata
Watan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin şuny sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Gepleşigimizin indi sanyny görşýänçek hoşta bolun.